Kepler Adatlyk radiosi. Kepleriniň jeminiň leýartyňy. Kepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny prezidentligi dalaş etjek ýene iki kandidat hasap alyndy. İkisi de hödürlerini diýen atlan çap edilen habar çekýär. Ulak wagtary howatyr edilen Rus hüjümi başlandy. Ukraina raketa zarbalary uruldy. Hiç Türkmenistana baka berýär. Türkmen hökümeti halkara pul fondunyň hasabatyna razyçylyk görmeýär. Prezidentlik saýlawlaryny jemi 9 kandidat dalaş eder. Irki prezident saýlawlaryny geçirýän Aşgabat, Moskwa bilen howpsuzlygy maslahatlaşdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Könrügönçde 6 asır ara gatnaş kılmatlarynyň hili pes bolmagyna galýar. Aşgabatyň polisiýeti artyk çörek satyn alýan raýatlary şol sanyny çağalary tutsak edýär. Marda çilim söwdegärlerine garşy reýtler geçirilip, çilim çekýänler saklanýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz bolsa, bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen wideolaryň başyny Demirgal Kareýew bilen Türkmenistanyň nähili umumlyklary bar diýen atlan çap edilen video çekýär. Rus goşunlary Ukrainaga girdi. Teswirsiz. Adat adalgy, erkin we adalatly saýlawlar. Serdar Berdimuhammedow kim diýen atlan çap edilen videolarymyz hem köp görülipdir. Şeýle-de adatlygyň okujulary we tomoşaçylary türkmen görnüşleri 8-nji hepde diýen atlan çap edilen foto sergini köp görüpdirler. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Türkmenistan bilen bagly soňky maglumatlara görä, Türkmenistanda geçiriljek irki prezident saýlawlaryny syn etmek üçin Russiýadan synçylar topar geldi. Öňde durýan irki prezident saýlawlaryny syn etmek üçin Orsiýetden Türkmenistana halkara synçylar topar geldi diýip hökümetçi Türkmen portal neşri Aşgabatdaky Rus elçixanasynyň medeniýet gurulugyna salgylanyp habar berdi. Synçylar Russiýanyň S-7 aviakompaniýasynyň uçary bilen 25-nji fevralda Moskwadan Türkmenabada gelipdir. Şu aralykda ýurt içinden gelip goşýan maglumatlarda aýdylmagyna görä, saýlawlar sebäpli studentlere täze eşik satyn almak buýruklary berilýär. Saýlaw kampaniýalarynyň geçirilişi bolsa, medeniýetde açyk görkezilmän diktatorlaryň teswirleri arkaly açyk we demokratik ýörelgeler esasynda geçirilýär diýip umumy sözler bilen anandyrylmaga çalışylýar. Eýsem Türkmenistanlylar 12-nji martda belenen irki saýlawlardan nämelere garaşýarlar? Bu temany kardeşim Maksat Ataev dowam etdirýär. Türkmenistan häkimetleri köpleri üçin garaşylmadyk ýagdaýda irki prezident saýlawlaryny eglan edeli bäri döwlet medeniýet ferişteleri saýlawlaryň töweregindäki wakalar belli alynýan dalaşgärler we saýlaw möhüminiň barşy barada ýygyderli habar berýär. Ýöne adat halyk saýlawlar barada näme diýär? Ýylan saýlawlardan näme garaşýar? Häkimetler saýlawlara nähili taýýarlyk görýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň durly künjeklerini yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolup ýylatyň saýlawlardan garaşýan netijelerini öwrenýärler. Bu aralykda garaşdy Türkmen News hemde Türkmenistanyň kronikasy neşirleri saýlawlaryň öňýany häkimetleriň görýän çäreleri barada habar berýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylaryň aglabasy öýdleriniň saýlawlary barada pikir etmeýänliklerini aýdýarlar. Olaryň käbirleri bolsa esasan prezident saýlawlaryndan soňra iň bolmany gysga wagtym bolsa emele gelmegi ahmal arzançylyk, nagyt pul ýeli ýeterligi barada gurrun edýärler. Her kim öz işi bilen gümra diýip bir Türkmenistan Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Adamlaryň gümra bolýan günlük işleri bala çağılarını okuy vermek, hady önümlerini satın almak mümkin boldugyny gazanç edip günü görmek ýaly işleri öýde için alýar. Ýöne saýlaw hakda gurrun edilen halatyny hem saýlawyň öýdi ýa-da saýlawlarda haýsy dalaşgäriň ýeňiş gazanjagy däldi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier we prezident wezipesine dalaşgär Serdar Berdimuhammedowyň wezipe girişmeginden soňra amal aşmagy ahmal özgörüşe umyt baglanýar. Adamlar umumyň hiç sadyň öýtgemejekdigini bilýärler. Ýöne olary iň bolmany 2-3 aý azyk gytçylygynyň aradan
ayrıljakdygyna we bankomatlardan bökdönüşli pul nagdlaşdyryp biljekdiklerine umyt baglaýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy anonimlik şertine 23 fevralda habarçymyda gurrun berdi. Serdaryň wezipe belenilmeginden soňra iň bolmany 2-3 ay dukanlarda arzan önümler peýda bolar diýip yerli ýaşaýjy notady. 30 ýyllyk garaşdyrlyk taryhyna şu wagt içinde hiç açan erkin we adalatly saýlaw geçirilmedik Türkmenistanda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow synçylara görä ykdysady kuwwaty ymykly pete gaçan ýurdu kakasyndan miras alar. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurt raýatlarynyň adyk üçinçiligi bilen bagly ýüzüýüz bolýan problemalary, pul nagdlaşdyrmakda bar bolan kynçylyklar, bankomatlaryň öňüne emele gelýän nowatlar we beýleki durmuş ykdysady problemalar barada ýygyderli habar berýärler. Bu aralykda häkimetler türlü çäreler bilen saýlawlara taýýarlyk görýärler. Adatlyk radiosynyň habarçysy 22 fevralda Mawtmul adyna Döwlet Uniwersitetine saýlaw çärelerine gatnaşdyryljak talip gyýlardan çabut köýnek we bir meňdeş nagyşly ýaka satyn almagyň talap edilýändigini habar berdi. Türkmen Nokot News neşri saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çägine häkimetleriň ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlara gödäwçiligi güýçlendirenliklerini habar berýär. Neşriň 23 fevralda çap eden habaryna görä ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlar zähmet düzüş dispanserlerine alkogolizme garşy bejerýän adamlar 16 marta çenli her gün polisiýa bölümlerine baryp belli alınmaly. Ozal bu çäre her şenbe günü talap edilýän eken. Türkmenistanyň kronikasynyň öz çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä sebitlerde ilatyň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň 10 marta çenli tölenilmegi talap edilýär. Türkmenistanyň ilk prezident saýlawlary 12 martda geçirilýär. Halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedow prezident wezipetinden çekilmek niýetini ma'lum edip bundan beýlek döwleti dolandyrmakda häzirki zamanyň ruh şertleri, ýokary talaplary esasyna kemale gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermek makul hasaplaýanyny aýtdy. Munyň ýa-da 14 fevralda häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan prezident wezipetine dalaşgar hödürlenen Serdar Berdimuhammedow bolsa ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda ata-babalaryň mirasyny dowam etdirjekdigini notady. Merkez saýlaw komitetiniň sanawyna görä ýurdun syýasy durmuşyna tanylmaýan 8 dalaşgar we Serdar Berdimuhammedow 12 martda prezidentlik wezipeti ugruna bäsleşer. Bu aralykda daşary ýurtlarda hereket edýän bir näçe opozisiýa wekili hem saýlawlarda öz dalaşgarlygyny hödürläp çykyş edýärler. Hepdäniň jemi gepleşigimizden diňleýärsiňiz. Vice-premier, Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmen wekiliýeti Russiýa Federasiýasyna Moskwada resmi saparda bolup iki taraplaryň gatnaşyklaryň derwäýs meselelerini ara alyp maslahatlaşdy diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web sahypasy habar berýär. Merkez Aziýa ýurtlar boýunça ekspert bu sapary Türkmen hökümetiniň we prezident Berdimuhammedowyň häkimiýetiň atadan ogla geçýän wagtyna ýurtdaky howpsuzlyk ýagdaýyndan juda alada galmak we Aşgabatyň howpsuzlyk kepilligi üçin ýüz tutup biljek ýeketäk ýurdunyň orsiýet bolmagy bilen düşünülýär. The Turkmen government, President Berdimuhamedov, been really worried about the security situation in his country going forward with his son as president, and he's turned to the only partner that really can offer any security guarantees at all, and that's Russia. Resmi maglumata görä geçirilen ýepleşikleriň dowamyna Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň sebitleýin howpsuzlyk meseleleri boýunça öýdary hereketleriniň ýol kartasy 2022-2025 ýyllar üçin halkara maglumat howpsuzlygyny öpçün etmek ulgamyna Türkmen Rus hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň durmuşa geçirilmeginiň meýilnamasy, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan çäreleriň meýilnamasy ýaly resminamalara gol çekildi. Taraplaryň bellemegine görä Türkmen Rus gatnaşyklary durnukly, strategik häsiýete eýe bolmak bilen iki ýurdun prezidentleriniň arasynda gazanylan alalaşyklara laýyklykda ösdürilýär. Gepleşikleriň barşynda hadar deňligi we araçaklaryň aýdynlaşdyrylmagy barada hem gurrun edildi we taraplar hadarýaka döwletleriniň şu ýyl Türkmenistanyna geçirilmegi meýilleşdirilen 6-njy sammitini üstünlükli geçirmek üçin asnaşykly hereket etmek alalaşygyna geldiler. Türkmen wekiliýeti garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygynyň ornbasary Nematov bilen duşup Türkmenistanyň prezidentiniň nowatdan nasar saýlawlary bilen baglykda 12 martda geçiriljek bäsleşikde gadanyň missiýasynyň synçylarynyň işiniň guramaçylygynyň mümkinçilikleri barada hem jikmejik maslahat etdi diýip habarda
anyklaşdyrylmagan habar berilýär. Türkmen ministriniň Rus resmiýetleri bilen duşuşy Gazagystanda bolan wakalaryň iyi süre gün tertibine gelen ýerki prezident saýlawlarynyň öňýanyna Ukrainanyň serhetini Orsiýetiň goşun jemleme bilen dören dartgynlygyň arasyna geçirildi. Merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Pannier'in pikirçe Türkmenistanda geçiriljek ýerki prezident saýlawlarynyň bir näçe hepde öňünden bolan duşuşykda Aşgabat bilen Moskwanyň arasynda sebitary howpsuzlyk meseleleri boýunça ýol kartasynyň alalaşylmagy ören gyzykly bolup görnýär. Hünärmen bu iki ýurduň arasynda öňdenem uly howpsuzlyk hyzmatdaşlygynyň bolanlygyny, ýöne bu hyzmatdaşlygyň soňky döwürde belki de ýurtdaky häkimiýet çalşygy, ýurt ýol başçylygynyň atadan ogla geçirilmegi bilen baglykda bir neme ýokarlandyrylmaly bolanlygyny belliýär. The only country that can guarantee Türkmenistanyň içerki howpsuzlygyny kepillendirip biljek. Egerde häkimiýetiň geçirilmegine içerki garşylyk bolan ýagdaýynda ýa-da häkimiýetiň atadan ogla geçýän wagtynda Türkmenistanda haýsyr bir özgörüşlik göretmek mümkinçiligi sebäpli ýurtdaşyndan kimdir birileri garşylyk bildirse, Türkmenistanyň içerki meselelerini çözmekde kömek edip biljek. Ýeki täk ýurt hökmünde Türkmenistan Orsiýetden Berdimuhammedowyň maskalasyny häkimiýetde saklamak üçin nähilin borta bir kömek kepilligini almagy çalışýar. Diýip Pannier aýtdy. Eýsem Türkmenistan içerki meselelerini çözmekde Moskwadan alan göni ýa gytaklaýyn kömegine derek näme bermeli bolar? Merkezi ýurtlar boýunça ekspert bu soragyň öňde duran Hazar sammiti bilen baglykda aýratyn gyzykly bolup görnýändigini, sebäbi Orsiýetiň türkmen gazyny Kaspy deňziniň üstünden Ýewropa bazaryna çykarjak transkazar gaz geçirji taslamasynyň amala asyrylmagyna garşy durýanlygyny, üstesine inni Orsiýetiň Germaniýa gaz geçirjek demir gazyk akym iki geçirjisiniň hem togtadylanlygyny belliýär. We know that Russia does not want to see a Trans-Caspian pipeline go across, especially after Nord Stream got canceled. This was horrible that Nord Stream 2 got canceled. So Mundan başga, hünärmeniň pikirçe Hataýa hasken gaz satýanyna garamazdan Türkmenistan geçen ýyl Orsiýete çak edilişinden köp möçberde gaz satdy we bu bir tarapdan Aşgabatyň Moskwa bolan garaşlygynyň köpelýänligini işaret edýär. Üstesine bir ýagdaý odal Hataýdan alynýan gaz pulunyň az bolmagy bilen bagly bolan bolsa, inni häkimiýetiň atadan ogla geçmegine Kremliň berjek howpsuzlyk kepilligi şeýle Moskwanyň Türkmenistanyny akylly iş bilýän adamyň häkimiýet başyna gelmegini islemediligi, Berdimuhammedow ýaly iş bilmeýän adamyň bolmagyny islemegi netijesinde hassa çuňlaşyp biljekdigini aňladýar. What they don't want to see is a reformer or someone who's really clever coming in power. Russia's managed to use Turkmenistan the way they want to because Berdimuhamedov is an ineffective and not very competent leader. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Harly, merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Pannier'in pikirleri bilen alalaşýar. Şeýle dol Orsiýet soňky 2 asyrym dowamyny tögerek taşyna howp salyp gelýär we özüni yara uýjy bilen ikrar etdirmäge çalışýar diýip pikir edýär. Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin mundan öňrek Gruziýada knyazlyk bolupdyr. Olary döwlet eden şu derejä ýetiren ruslar diýip aýtdy. 2 ýyl mundan öň. Ine öňü bolsa Ukraina ýaly ägir uly döwlete öň Ukraina bolmandyr, ol Rusiýanyň topragy diýip aýtdy. Şoň bilen birlikde bize de türkmenlere de mundan säl çyk öň türkmeniň ýurdu bolmandyr. Türkmeni döwlet eden ruslar, türkmeni hat sowat ýurdan ruslar diýip aýdyp gelýärdiler, açykdan açyk aýdyp gelýärdiler. Türkmen ýazgynyň adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, Aşgabatyň baş diplomatynyň şuň kununa Orsiýete baryp ýurdun howpsuzlyk meselelerini Moskwa bilen alalaşmagy geljekde Türkmenistanyň öz ýetiýärliligine, öz başlyk döwlet bolmagyna hem howp salyp biler. Inni häzirki döwürde Türkmenistanyň baş diplomatynyň hut şuň Rusiýa barmagy, Rusiýanyň diplomatiýasyna baş egmegi, şolar bilen alalaşmagy Türkmenistanyň ähli kazananlaryny, garaşdyrlygyny, aýratynam özüň tiýarlygyny kupastynna salýar. Ägir bir uly howply ýagdaý. Maglumat üçin aýdylsa, 2020-nji ýylyň oktýabr aýynda Rusiýa Türkmenistan bilen şondan 17 ýyl odal gol çekilen howpsuzlyk alalaşygyny ratifikasiýa etdi. Bu alalaşyga 2003-nji ýylyň 10 aprelinde Moskwada Rusiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niyazowyň arasynda iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň netijeligini ösdürmek maksady bilen gol çekilipdi.
Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jem programmamy Rus Ukrain konflikti we bu ýerde emele gelen ýagdaýyň öňkü Sowet giňişligine ýetirip biljek ol ýa-da beýlek täsirler baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally. Hudaýberdi gepleşigime hoş geldiňiz. Sag bolun. Hudaýberdi habarlardan ma'lum bolýaly 24 fevral güni ýerden Ortiýet Ukrainanyň üstüne hüjüme başlady. Eýem onlarça paraha da adamyň şol sanyny harbalaryň öldürilenini Rus ýaraly güýçleriniň goňşy ýurdun üstüne deňiz howa we guryer arkaly hüjüm edýänligi habar berilýär. Siz ýazgy hökmünde şol sanyny Rus we Ukrain ýazgylary bilen dostluk gatnaşyklaryny saklaýan bu ýurtlarda bolan adam hökmünde öz pikirlerinizi paýlaşsaňyz. Bu uruş 1940-njy ýyllardan bäri Ýewropada bir ýurdun başga bir ýurdun üstüne goşun çekmeginiň iň elkenç mysaly hökmünde häsiýetlendirilýän gowa sizde nähili pikirler döretdi? Dogrusyny aýtsam ilki başda mende pikir däli bir agyr duýgy emele geldi. Men dün ertir ýerden işläýin diýen niýet bilen gaty ýer oýandym. İş ýerime geçip kompýuter açan ýerimde şol habar gördüm. Şonunam elim aýagym gowşady, bar keypim bar, pikirim gitdi. Mana gaty agyr täsir etdi. Sebäbi ol bir uruş gaty erbet zat ol, uruş diýil ýani. Uruş hiç bir meseleni çözüp bilenok diýip akyllarly aýdyp gelýärler. Beýleki bir tarapdan men Orsiýetde de boldum, Ukrainada da boldum. O ýerler gaty oňat bilýän. Kiýew şäheri şeýle bir owadan ýerde gurulan edil Dnepr derýasynyň üstünde, Dnepr aşakdan akyp geçýär. Şol şäher görenimde men gadymy Slavyanlaryň öz paýtagtyny gurmak üçin nähili ajaýyp ýer saýlandygyny gördüm. Beýleki şäherlerini Harkiw barada da şonu aýdyp bolar. Harkiw dünýä medeniýetine gaty uly zatlar berdi. Köp şahsiýetleri ýetişdirdi. Şoň bilen birlikde Harkiwda ösüp ýetişen adamlaryň Türkmenistan bilen gatnaşyklary bar. Inni elbetde iň esasy zat adam. Geçen ikinji jahan uruşunda belli şahir Anna Akhmatova özüniň rekwieminde Leningradyň ýumurlayan jaýlaryny aýdypdy, şonu beýan edipdi. Soňra şol poema Merkezi Komitetiň tankydyna düşdi. Şonu da Anna Akhmatovany tankyd etdiler. Anna şäherde ölen adamlar däl eýsem jaýlaryň ýumurulmagyna gynanjyny bildirýärdi. Elbetde ol esasy ornuna adam, ýöne şol şäher döreden adam paýhasy, şol şäher adamyň höwürtgesi, onuň ýaşaýan ýeri, onuň çağalarynyň ösüp kemale gelýän ýeri. Eger şol höwürtge ýumurulsa, onu nädip aýtman bolar? Dogry. Inni Hudaýberdi bu uruş adam ýetgilerinden, maskala hasratlarynyň, owa şäherleriň weýrançylygynyň başga medeni ruhy gatnaşyklara nähili täsir ýetirip bilerýärdiňiz. Sebäbi Sowet döwrüne öňkü Sowet ýurtlarynyň halklarynyň arasynda nähili bir ruhy gatnaşyk, ruhy ýakynlyk döredi. Nähili bolsa geçilen agyr günler bilen baglykda, ikinji jahan uruşy bilen baglykda, soňky wakalar bilen baglykda, şu Sowet Soýuzdarganyň soňam başga ýurtlaryň adamlar bir-birlerini görenine özüniň küýünü görenýär bolýarlar. Hatda Ýewropa ýurtlaryna, Amerikada da men duşluk gördüm şu öňkü Sowet halklarynyň wekilleri bilen. Bir ýakynlyk bilen baglykda şu uruşdan soň medeni ruhy gatnaşyklar babatda nähili bir özgörüşlik ýa täsir döredýärsiňiz bu düşmançylyk. Indi bu düşmançylyk milletiň arasynda bolar öýdemi? Hakykatdan hem Türkmenistan bilen Ukrainanyň, Ukraina diýmegiň sebäbi häzirki pida çekýän ýurt Ukraina, Orsiýete garanna. Ukraina bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyk gaty ýygjamdy, uludy, giýindi. Geçen jahan urşunda Kiýewdäki Davjenka kinostudiyasy Aşgabatda göçüp barypdy. Olar Aşgabatda işlediler. Şoň bilen birlikde Ukraina ýazgysy Turchinskaya Arkadagym Aşgabat diýip roman ýazdy. Beýleki bir uly adam Yuliy Meytus diýerler. Ol Harkiw şäherinden bizim kompozitorlarymyz bilen eser ýazdy. İlkinji şu döwre wagt eseri Aşyr Kuliýew bilen birlikde döretdi. Abadan operasyny döretdi. Yuliy Meytus. Soňra Dangatar Ýewelif bilen Leyli Mecnun operasyny döretdi. Soňra Yuliy Meytusyň özü Berdi Kerbabaýewiň ýazan librettosi esasyna
Magtumulu dip opera düretdi. Ne şeýle ulu hyzmatlar var. Şoň bilen birlikde Pavlo Mavchan dip bir Ukrayn şahyry Magtumulynyň eserlerini Ukrayn diline terjime etdi bir özi. Bizim aramızda bir näçe gatnaşyklar boldy. Şoň bilen birlikde Ukraynada beýik sunugat işgärleri bardy. Meselem Anatoliy Solovyanenko dip bir opera aýdymçysy bardy, tenor sesli. Şol Solovyanenko dünýäniň 100 sany iň güýçlü aýdymçylarynyň hataryna girýär. Bizim aýdymçymyz Medeniýet Şahberdiýew Moskva konservatoriýasyny guturundan soň Kiýewiň opera we balet teatryny işledi. Şondan soň ol Aşgabat'a geldi. Ine şeýle ägirt uly hyzmatlar var. Men pikirimçe bu hyzmaty unutup bolmaz, öz ornuny gazanny şeýle uly dostlugy ýetirdi, ýene-de dowam eder diýip pikir edýän. Hudaýerda bu konflikt Ukrainada günwatar gymmatlyklarynyň, söz pikir azatlygynyň, siýasat tıfady azatlykdan el çekilmegine getirip bilermi? Ukrain halky ortaýetdäki ýaly metod çäklendirmelerini kabul edermi? Ýa-da olar bu gymmatlyklary uğruna öz saýlap alan uğurlary uğruna dogrudan göreşip bilerlermi uzak wagtlap? Bir zat demek gaty kıyın, sebäbi bütün dünýä häzir şu baryan konfliktde her günde, her sagatda syn edip durlar. Egerde Rus prezidenti Vladimir Putin'in sözünü dinleseň, onu ol ähli harby hereketleri Ukrainadan ýok edip, Moskwa garaşly bolan başga bir hökümetiň döredilmegini isleýär Ukrainada. Egerde hakykatdan Moskwa garaşly bolan, Moskwa bagly bolan bir döwlet ýolbaşçysy Ukrainanyň başyna otursa, onu söz azatlygy da, metod azatlygy da kesiler ýa-da gaty bir kontrol asyny, gaty bir barlyk asyny alynar diýip pikir edýän. Sebäbi bir kynlykda Kırgızstan'da bol geçen tolgunmalardan soň hökümet agdarlyşy emele geldi. Täze hökümet Kırgızstan'a geldi. Täze hökümetiň wekili Kırgızstanyň Daşary işler ministri Kazakov Moskwa bardy. Moskwanyň şonun öňü syra berjek diýip söz beren karzyny ýurda almak üçin bardy. Ýöne Moskwa şol kardy Kırgızstana bermedi. Sebäbi Moskwa Kırgızstanyň bolan döwlet agdarlyşygyny halamady. Şoň bilen birlikde ýangy ýakynlar Kazakstanyň bolup geçen tolgunçuklarym Moskwa tarapyndan, şoň bilen birlikde Belarus diktatory Lukashenko tarapyndan bir näçe gelek duýduruldy. Şeýle etmeli dälligi aýdyldy. Eger şol uğurlardan, şol meselelerden netije çıkarılsa, hemen Moskva garaşly bolan bir diktator Ukrainada otursa, onu hakykatdan metod azatlygy, söz azatlygy kesiler. Ýöne häzirki döwürde şol sebäpde iň bir demokratik ýurtlaryň biri Ukraina boldy. Sebäbi Ukraina bir näçe gelek öz prezidentini çalyşyp bildi, saýlap bildi. Adamlar prezidentlik ornuny, öz wezipelerini, öz kandidaturalarını görkezdiler. Şonuň bilen birlikde şu hut konfliktiň öň ýanyna Ukrainanyň häzirki prezidentini tanqid edýän deputatlar bardy. Onuň siýasata garaýşyny ýazgarýan adamlar bardy. Şeýle açyk adamlar bardy. Ýöne olaryň geljekki kwarlarynda bir zat demek maňa gaty kyn. Hudaýerda eger çak çeniňe aýtmaly bolsa, Rus-Ukrain konflikti öňkü Sowet Giňeşligindäki medeni ruhy aglanşyklara nähili täsir ýetirer? Men pikirimçe beýle bir uly täsir ýetirmez. Sebäbi ruhy baýlyk gaty bir şundan gelýän zat. Ukraina halk aýdymlarynyň iň bir çeşmesinin köp yeri Ukrainada müňlerçe halk aýdym bar diýe. Şol aýdymlary süýmejek adam ya ona bir farksız garajak adam bolar öýdünmek. Elbetde halkçylykdyr, köpçülükdir, içinde ýekdik bolmagy mümkin. Ýöne bar adamyň dilegi bir menem şol adamlaryň hataryna goşulýan, uruşyň nähili soňuna çykyp bolýan bolsa, şol bizim ählimizde ilkinci hem iň uly şatlygy getirer. Şoň bilen birlikde beýleki dünýä liderleri aýdýarlar uruşyň gerek dälligini, şeýle çakylyklary men öz topragymyzdan, Merkezi Aziýanyň liderlerinden, Türkmenistanyň liderlerinden şonu isleýän, şol adamlaryň bir Putin bilen gürleşip bilýän bolsa, Putin'e sesini ýetirip bilýän bolsa,
onu şu maksatsız uruşu beset parakatçılığa gel dip çağırış etmeklerine garaşýan. Hudaýerdaga ýene bir soraw beresim gelýär. Ukrainadaky ýagdaýlar ýüze çykanyna daşary ýurtlardaky aktivistler beýleki ýurtlaryň bu ýurtdaky konflikt aslynda galan raýatlaryny ýygyna ýygnamak üçin alad edýänliklerini aýtdylar, emma ol ýerdaky türkmenleriň howsarsyz galanyny barada alada bildirdiler. Şu mesele babatda siz ýazyjy hökmünni, türkmen ýaşul hökmünni näme aýdyp bilersiňiz? Bizim iň agyr meselelerimizden biri sebäbi Türkmenistanyň müňlerçe ata öz çağatynyň aladasyny edýändigini men bilýän. Sebäbi Ukrainada okuyan ýaşlar köp işläp ýörenlerim bar, o taýda hemişelik ýaşaýan adamlarym bar. Şonuň üçin olaryň ýagdaýy barada alad etmezlik bizim hökümetimiziň bir goýu berýän bir agyr ýalňyşlygy. Eger özüň döwlet boljak bolsaň, öz raýatyny ähli ýerde goramaly. Şol goragyň esasy çeşmesi şeýle uruşun bolmazlygy. Hudaýberdi Harly, hepdäniň jemgypleşigine gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.